Salam hormatly edebiýat söýüjiler! Duşuşmyzyň bu günki myhmany şahyr, terjimeçi Annamuhammet Kirşen. Annamuhammet aga wagt tap duşuşygymyza geleniňize köp sag boluň. Duşuşygymyzyň başynda sizi gyzyklanyp okaýan muşdaklaryňyz üçin, edebiýat söýüjiler üçin öz geçen ýoluňyz barada tanyşdyraýyň. Geçen ýol Geçen ýolum özüm gören altmyşdan agan. Gaty göräýmäge 60 ýaş bol. Hana hanhajyk uzak bir tarapdan gaty uzak 60 ýol diýen 60 ýaş diýen näme eken. Aha. Geçen ýolum näme? Ilden, ilden çaga, iller ýaly okuw, ýaňky aýtym ýaly, ýaşym indi näme? Aýdylyşy ýaly, ýyllar galňadykça ýürekler ýukalýar diýişi ýaly, indi ýyllaram galňap barýar. 60 ýaşam ýaňy, ýaňy ýaly bolan eýýäm görýäň. Ondan bir durmuş ýolum 60 ýolum 60 60-dan gowrak 60 ýaşyň içinde 64 ýaş başlan 64 ýaşyny görlüm kän zat gördük durmuşda. Hmm. Aha. Men beýlesem e, biziň maşgalamyz köp çagaly maşgala. Menem 11 çagaň iň ulusy. Şolam köp zatlar aýdýandyr. Hawa. Durmuşyň. Oň altysy gyz maşgala, dördüsi oglan. Ýa uýajyklarym, uýajyklarym diýip bir goşgym bardy. Şonam şo uýajyklarym şolaň şolar bilen ýazylan goşgular. Ýaňy garaz çagalykdan bir Baglary. Ýaşkam hemme zatlary ýatda saklap bolanok. Ownuk zatlar ýatdan çykanok. Bir bu aňda, beýniňde berçinlenen çaga bolsaň, berçinlenen käbir zatlar olar ýatdan çykmaýar. Meselem haýsy wakalar? Mysal üçin, kakam meni birinji klasda, haýsy klasda diýen, birinji synpda Kakam meni mekdebe äkiden ýadyma düşdi. Hmm. Siz görýäň, o giden zadyň ogly mekdebiň howlusynyň öňi giden ýöne çaga magally bolup duran çaga birinji klaslar. Ha. Şonda birinji klasa Goýup gaýdan, salyp gaýdan elimde-de bar. O döwür mat ýaly bir, mark ýaly bir hezillik neme zadam ýokdy bir. Gowy gelşikli, gowy men-men eşikler, ýaňky sumkalar, ýaňkylar matadan ejem pahyr jir mata, jir matadan papka Ýazap berdi, ýazyp berdi. Ondan mekdebiň ruçka, ruçka ýok. Biz çernilli ýazardyk. O galam, galam ýok. Uzyn. Altmyşynjy ýyllaryň ahyrlary bolýar-da. Altmyşynjy ýyllaryň ahyrlary bolýar-da. Özüm 63 bolsam, aý, hasaplap görä. Onuň Ejem ýaňky sumka dikip berdi zat etdi indi indi galan kakam pahyr gelerdi ineme ýasap berdi maňa. Şotny nemeler bardyr çöpjagaz. Ha hawa. O mekdebe san alýan. Hawa hawa. Şony e, kitabyň e, nemäň otly çöpüň gapyrjakly otly çöp bilen otly çöpüň ýarysyny gök sanda ýarysynam gyzyl ýot bilen. Ana şol men neme ýadynda galan. Hawa. Ondan näme bor? Ýatda galan zat aýdýan. Ondan gitdik, eýtdik, beýtdik, okuw, okuw ne ýaňky ýaş ýaş. Doglan ýeriň. Doglan ýeriňem nire? Doglan ýeriňem aýda. Özüm Çeçen şäherinde. Ikinji orta mekdepde bilim aldym. Bilim aldym diýsem ýaňky sekinji synpda şonda bir. Bilemok. Kakam bir hili neme etmeýärdi hiç. Bir bir, bir mekdep mugallymlar bar, iki sany. Adyny aýdyp durmaýyn. Aý, o beýneler eýýäm o. Aýtda ýok. Ha, gidendir o neme. Şonda näme üçindir, näme üçindir, dördünji klasda, bäşinji klas, altynjy klas, ýedinji klas basyp bilmeýän ýagty men ýagtym, mendim ýaňky mugallymlaň. Ýok. Hudaýlygym söz diýýän. Onuň gör, soň ony gyzyklanyp boldum, kakam gazetde işleýän eken. Bir nemelik bolandyr da ýaňky mugallymlaryň zat bilen. Birem aýal, aýal maşgala, birem erkek adam. Onnoň men sekizinji klasy gutaryp Gutarjak men her hili nemem bar meňem ýüregim dogry arzuwlam bar. Sekizden soň dokuz, on, ondan soň ýokary okuw jaýa gitjek zat ýok. Na neme ýaly sekizinji klasa ýetip ýetmän meni ýyk nemeden ekzamen neme etdiler. Geçirmediler. Onuň onuň şony sekizinji klasa geçirmän, şo wagtlar öňki Tejen sowhozy bar diýip bir sowhoz bar, soň Altyn asyr boldy. Şonda bir uçi senet uçilişe diýerdiler-de. Şonda Traktorlar, traktorlary bejerýän hem-de ýaňkyny traktory ýöredýän, sürýän nemeler hünärler boýunça hünärler döredýän bir uçilişe bar. Onuň diýdim, men nire traktor güji, men onuň boýun neme gözledim, boýun gaçyrdym-da, bir, bir ýyl, iki ýyl neme, aý, ýaňy aýtdym-a, onça, ondan on bir çagaň nemesi, Ulusy. Kakamyň maňa bir özi onuň neme, çaphana diýip, Tejende çaphana diýip bar. Kakam meni şo çaphana işe saldy. Aý. Men ona näçe ýaş? Sekizinji klasda. Işe saldy. Gije üç çalşykda işleýärdiler ýaňky. Irden özada çenli soň agşam soň daňdana çenli çalşykda. Işli, şonda işleýärdim men. Aýlygym ýaman gowy aýlyk berýärdi, ýöne agyrdy. Men diýen adamlar düşüner. Ýene tip tip bir bir zat bardy, stanok. Stroka otliwniý setirleri guýujy diýerdik, gurşundan. Bir apparatlar bardy. Apparatlar bardy. Sen bäri uly okuň bir ýaman gorkunç ol haňkyň nemetseň ägä bolmasaň ýaňky geljek üstüňe gurşun gaýtjak. Ony basýaň şagyrdadyp neme haryp. Basýaň Basýaň ony neme ýaňky aýlanýar gidýärde ýaňky maşyn gidýärde o magazin diýip zat bar zady. Soň aýlanyp barýar. Aýlanyp barýar, aýlanypdanam ýene gelýärdi harp bolup gelýärdi. Ýa gurşunyň zadyň üsti bilen. Ana şonda. Ýene bir mehanizma da. Ha? Ha mehanizm ýöne. Ýöne ýaman ýaňky diýşim ýaly agyr. Bir şeýle bir nemeler bardy. Şeýle bir öwrenip, şeýle bir neme etdik bir kiçi, bir ýylyň içinde. Ýaňky mekdebe gidinçäm, ýaňky iş ýaşlar mekdebine gitmekden etdim. Ondan Çala neme etseň uklaýardyk. Yani o gijäň bir wagtam gidýärdi, iki, iki, üç çalşyk. Ukla. Şo derejede uýgunlaşypdyrys. Soň uklap otyrkaň ýaňkyny ýazyp oturyp bilýärdi. O näme? Beýniňde neme edýändir-de. Hawa. O şeýle alyp almak kyna. Harplar. O gazetlere neme etseň, Gazetiň nemeleri bar, şol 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 şriftde şol. Şo wagtyň gazetleriniň. Dogry, dogry. Ondan näme? Indi Annamuhammet aga, şahyrçylyga gelmegiňize näme sebäp boldy? Halypalyga diýmesene. Şahyrçylyga. Şahyrçylyga. Hawa. Şahyr. Aý. Bilmedim-aý men-ä walla şahyrçylyga nädip girdim. Ýa-da başga bir söz bilen aýdanda, haçan goşgy ýazyp başladyňyz? Hı? Haçan goşgy ýazyp başladyňyz? Goşga kiçiräkdigim goşgy Ine, aslynda bu türkmen milleti umuman şahyrana millet. Hawa. Enelerimiz atalarymyz hem hökman iki söz öyle şu goşgy goşgular nemetmän gürlemän gowy görýär. Biziňkiler, biziň biziň obada. Goşgularymyzy da bilemok. Dördünji klas, bäşinji klasda çyrşaýardym. Hmm, dogry. Ýöne men goş, goş, goşgy diýip bolmaz oňa. Ýöne men, meň üçin goşgudyr ýöne o. Hawa. Häzir goşgy däl meň üçin ol. Hawa. Ondan gitdik onuň ejem pahyr. Onuň näme adam ulalýar, ýetişýär-de harby gulluga gitdik. Aha. Men. Aý, baryp-ha Orsýetiň bir bir sowuk bir ýerden ondan ejem pahyr neme urýardy. Öz şu ýaňky 11 çagaň nemesi. Ha. Ony düşünýän menden. Şolaryň agzyndan kesip ugradýan bolmazda. Ha. Bu wagtda bu poçtada neme Şony neme ýasa, posilka diýýär. Posilka ugratýar-da. Aý. Bolanjasyndan. Ojuk, buduk. Kökejik, süýjük, ony, muny. Onuň diýerinde. Eje, hat ýazyp onda eje maňa. Unutma. Unu şu taýda bu ýüregime bu. Öňem goşgy ýaz çerçeýärdim, şonda bir goşgy ýazypdym-da. Eje maňa gerek däl posilka ol bul maňa gowy eje maňa hat ýazmagyňy soraýan diýip. Men watan goraýan diýip şuny ýaly edip. Bah. Şu goşgyňyz barmyka Merdan? Ha ýok. Ýok. O ýokdur. Kän goşgy ýokdur. Dogry. Näçe goşgy diýseň bolmaz mümkin. O goşgyňyz kitaplaryňyza girmedimi? Kitaplaryňyza girmedimi o goşgy? Ýok, o wagt näme. Ol kompýuterde basyp ýöne ony tik näme ýaňky ulanýardan TikTokmy? Kod TikTokmy? O da o ýazyp näme Ýazan zadyň tetradjyga, kagyzjyga ýazýaň gidýäň. Şala näme bolsa ebitaýyny tapmasaň ýyrtylýar, ýanýar. Olam ýitip giden goşgularyň biri eken. Ýiten goşgy eken. Ýiten goşgy. Aý, ömür ýitýär goşgy näme. Goşgy. Indi Hanymam da bir sorag bar. Şahyryň ýasawy häsiýeti bilen döredijiliginiň arabaglanyşygy bar. Şeýlemi? Indi şony özüňiz mysal getirip bir gürrüň beräýiň, öz düşünjäňiz şu hakda. Näme döredijilik, näme? Şahyryň häsiýeti bilen ýasawy bolýar-a. Ýasawy her bir adamda bolýar. Häsiýeti. Häsiýeti hawa. Indi şonuň döredijiligine täsiri. Indi siziň öz häsiýetiňiň döredijilige döredijiligiňize nähili täsiri bar? Ýasaw adam ýasawy bar. Hawa. Ol ol neme? Zannynda bar. Hawa. Üýtgedip bolmaýar. Hı. Goşgyňam şony ýaly. Bir bar. Käne tanýar, zat edýär. Iki günlük goşgy bar. Ýarym sagatlyk goşgy bar. Menä nemeden Näçe kösenen, näçe azaby bar-a goşgy. Hawa. Menä goşgy ýazýan diýip barmagyňy, barmagyňy sorup goşgy ýazanok. Hawa. Bu goşgyny ýasawyňa görä. Gowy bilemok men gowy diýen bolup oturmaýyn men bu halk bar, okyjy bar, köp adam baha barýan bize, dogry dälmi? Hawa. Baha berýän adamlar bar ol men pylan diýme. Indi ýaňky ýasawyň bilen goşgyň meňzeş bolýar. Ýasawyňa ol ýasawyňa beýle, goşgyňam beýle bolmaýar. Muhammet aga şu wagt indi goşgy ýazyşyňyzdan başladyk-da soraglarymyzy. Indi şu wagtda has giňişleýinräk gürrüň beräýseňiz. Adam bir işe başlanda hökman bir zat täsir edýär. Beýlemi? Esasan hem çagada has uly birini görýär, menem şo boljak diýýär. Sizde-de şon şon ýalak başladymmy? Ýok. Men goşgy ýazman. Bir hili bir hili. Birden ýazylýar, ýapyşan ne, näme ýapyşanyny bilenok. Sebäbi meň kakamam edil nemeden üzňe adam däl. Žurnal, žurnalistikadanam, goşgudanam hawa. Biziň atamyň kakasylaram bir maňa aýdýardylar-da. Gulbaşy diýer ekenler. Meň atamyň atasy. Neme söz bar? Gulbaşyma gulumdyr, gahary gelse çulum, tulumdyr diýip şon ýaly goş. Şolar iki sany aýa garry, iki sany garry ärheli. Şolar bir-birine goşgy bilen ýüzleşip şon ýaly. E, bilemok, şu zatlardan neme diýen bolmak, gan. Bir gan diýenem bir zat bar, gan. Gan. Kakaňyň ady familiýasy näme? Tanaýan adamdymy? Kakam Orazmuhammet Kirşen diýilýär. Ýaňky tanýan. Biz biz ýaňy nemedimizde goşular çap bolýan eken. Ol gazetde, ýaňky ulurak gazetlerde. Dogry. Ondan ýalňyşmaýan bolsam, bir Kitap, kitapçasam bardy. Onsoň näme, ýaňky geleňsizlikde ýatypdyr, ýakypdyr, ýanypdyr, ýitipdir. Köpçülikleýin. Näme diýilýär meni şu köpçülik däl? Zbornik. Ýygyndy. Ýygyndy. Köpçüligiň ýygyndysynda kakamyň goşgusy bardy. Dört sany goşgusy bar. Dogry, dogry. Goşgym Tejen etrabynyň etrabynyň gazeti bardy. O wagtlar her her etrapda bir gazet bar. 42 sany gazet bardy, 42 sany etrap. Aha. Şonda çykyp çap edip ugradylar. Hmm. Soňuny gapdalja gapdaljygynda Babadaýhan etrabynyň bir Ýagty ýol diýip bir e, bir gazeti mundan çykyp ugrady. Hmm. Ýaş. Hı? Aý 20 ýaşandan. 20 ugrak. Hmm. Dogry. Onuň Soňundan aý geldi edebiýat synpynda ugradyp gördüm. Hmm. Ondan Alka onda bir goşgularym çykyp ugrady. Ýaş kommunist diýip bir gazet bardy. Olar ondan bir meni şo wagtlar bir ýüregime gazetem gazet bolup bara. Bir ýüregiňe ýakymly bolaýjak zatlar. Bahar kinostansiýa, Bahar radiostansiýa diýip bir zat bar. Aha. Juma Ýazmyrat alyp barýardy. Ýene kim alyp barýardy bilemok. Şolam bir Juma Ýazmyradamyň öz bir Bahar stansiýasynyň bir şu näme ýer şygryýet sahypasynda okap şol okadym men bir. Boldy. Aý, käwagtda gögerýär bu goşgulam. Täsir edýär, täsir edýär, täsir edýär. Şeýdip, şeýdip onda galma. Men şahyr bolaýyn-ow ýa bolmaýyn-ow diýip bolanok ol. Bolmaýan eken. Men şahyr, şahyr şeýle alamda, häzir alamda, häzir dogry düşün. Men ogullam bar. Men eger maňa bagly bolsa, maňa men şolaryň şahyr bolmagyny islemez. Näme sebäpden? Näme? Näme sebäpden beýle islemezdiňiz? Başgarak işler bilen meşgul bolsun. Hmm. Has köpräk gazanç etsinler. Hmm. Gelinleri nägile etmesin. Dogry Aýal adam gelinleri Näme aýal adamam eklenjiňe Awa. Dogry da. Dakylda. Awa. Oglum köpräk gazandy. Hmm. Men ýaly goşgy ýazyp. Goşgy. Gaý toş goşgyň diýip Diýdirmesin-de. Diýdirme. Awa. Kime gerek goşgy? Awa. Halka gerek diýip bolýar. Halka gerek, awa. Halka gerek. Men düşünýän, şoň üçin ýazýan. Awa. Aýalyň, gelin, aýalyň gelniň üçin. Goşgyň näme? Şumat bir gelin bar. Gülälek diýip ýazanda ü harpyny galdyryp ýazýar. Men onuň Çaý bilen araňyz gowy diýen Annamuhammet aga. Çaý Aý esasanam gök çaý içýän. Gök. Aha. Ýöne ki öňe ýa indi ýaňy ýaňy ýaňrak ýaňragym Ak ak çaýam bolsa. Üstünden däl. Ak çaý. Yo yo yo. Düşünen düşüner, düşünmese düşünme gidiversin. Ben şonu öyle. Ya gül gül sorag bolýar. Ana onda şo döwürlerde edebiýat duşuşyklary, birleşmeler hem kän bolýan eken. Şeýle. Indi şo şolara nähili yza gatnaşýardy onda? Tapynsak, birem ýaňky ýaly ýol kireý tapsak hökman. Hmm. Etrap merkezinde bolýar. Tejenden o döwür Aşgabada gidäýmek. Ha. Aňsat däl. Ýa poýuzam münüp gitmeli. Ha. Ýa-da bir ýyl aýda ýa günde bir poýuz gidýär, otly geçýär. Şondan gijä galmasaň, öň muň ýaly ol taksi ýa ol ol üýşmeleň awtobus awtobus, gazel diýdi, seni on ýaly, on ýaly. Birleşmeleriň nähili döreýşini özüňize döredijiligiňe gelmegine täsiri şonam aýdyp beräýiň. Kimler bar, kimler bilen gatnaşýar? Ýaňky aýtdym-a, ýagdaýyň bolsa gitmek höwes edýär. Aýda bir gezek, aýda bir gezek Ýaş kommunist gazetinde, aýda bir gezek Edebiýat sungatda, aýda bir gezek welaýat gazetimiz bardy, Oktýabryň ýalkymy diýip. Şumat Ahal durmuşda bular geçirýär. Tapdyr ýagdaýy bolsa. Aýda üç-dört gezek dagy gidäýýän ekeniňiz a. Aýda üç-dört gezek dagy gidäýýän ekeniňiz a. Aý sapanyny bir zat ýaňky aýtdym a. Näme edýär, nä, nä, nädip barýaň, aý, ýeten ýerine pulumyň hem aýagymyň diýýär-ä, şoňky ýaly ýagdaýyma, ýagdaýyňa görä gidýärdik. Dogry, dogry. Özüm ýeke özüm gidemokdym. Kim bilen gidýärdiň? Aý, klasdaş, synpdaş bar, goňşy bar, dost bar gidýän. Onam näme üçin özüm bilen, özüm ýanym bilen gidýärdim. Aşgabatda näme bu? Aşgabat biziň üçin uly bir ýer. Şumat hasam Aşgabat ösdi, ulaldy. Giden bir Şo wagtda gideňde ýoldaşyň alyp gidýäniň bir Bir iki gezekden poýuzda zada tala, talajak, talajaklar bolup, talajak bolup duranlar bar, her hili. Bileje gidýär. Dogry, dogry. Nädip bolar? Ýalbar, hökman ony äkitjek bolsaň ýalbarmaly-da. Gel, Tejene baraly ondan bir neme, kömek, neme ederin. Seniň närazy diýip, men zat diýip ol ki, aý garaz, ol, ol degişmeli. Ondan ýaňky, ýaňky Edebiýat birleşmeler. Meň bilýänlerim, bilýän adamlarym. Soňky dost bolup gitdik. Narmuhammet Kakabaýew. Şo-da diliň ujunda. Bak, aňym alanokly. Ýaş kommunist, ýaňky welaýat gazeti, Ýaş kommunistde bölüm müdiri bolýardy. Narmuhammet kaka. Ahal urmuşyň başlygam, ýolbaşçysam, o zadyň redaktoram boldy. Bu edil goşgy ýazanokdy, gowy-gowy nemeleri bardy. Hekaýalar bar. Hekaýalar bardy. Onnoň aý aýal Näzik Annatyýewa diýdi. Saparmyrat ne pylany aňymam alanok. Menem indi ondan näl bilýäň näçe ýyl 60 o bolsa baý bu 40 40 näçe ýyllar geçip gitdi. Onuň gowy neme diýýän meň üçin taryhy taryhy bir birleşme boldy. Ýaňky Edebiýat sungat gazetinde ýa o Edebiýat sungat däl-de Ýaş kommunist mukany. Haýsy bolanda diýýän. Kerim aga çagyrypdyrlar. Kerim Gurbannepesowy. Baý baw. Kerim Gurbanov eşitýäs bu telewizor zatda diňleýäs. Gaty. Kumirdi biz. Kumir. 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 Kumir sözüni. Ondan Kerim agany çagyrypdyrlar ýaňky. Muňa gitmesem boljak däl. Bir aý öňünden bir öňünden bolýar, ýaňky birleşmede bir aý öňünden jogap neme berýärdiler, bir aýdan. Bildiriş. No, bir aýdan. Pylan aýyň pylançasyna sagadyna çenli. Ýalyň saýmasyn. Ýalyň saýmasyn şular diýip. E, Sagadyna çenli ýazýardy. Da. Dogry. Kerim aga diýdiler, gitdik. Gitdim. Ýene bir ýan, ýene bir ýoldaşyma, ýene birini alyp. Ýeke, ýeke, ýeke. Onda Kerim aga otyr. Oguljemal bardy. Ýok, Oguljemal däl. Ha, Oguljemal Çaryýewa. Oguljemal Çaryýewa. Oguljemal bize görä biraz ekabyrrakdy. Ondan ýa Kerim aga geldi. Garaşyp otyr. Her edähetli, her neme adam, uly adamdan, beýik adamdan bir edäheti bar. Aha. Garaşdyrýar. Ben garaşyp otyr. Aý, ýarym sagat, bir sagat garaşyp Aý. Kerim aga-da bardy şoň ýaly. Ha? Kerim aga-da şo ýaly bar ekeni. Men şu Kerim agaň gürrüňini edýän. Şony çagyrdyk-da gelmeli, Kerim aga gelenok. Ha. Ýarym sagat garaşýar. Aý gerek bolsa 5 sagadam ýarys garaşjak. Kerim agany görmek. A geldi üç sagat gelen. Aý goşgy gitýän, goşgy okadýar, her kime goşgy okadýar zady. Aý men menem bir goşgy okadym. Näme goşgyny bilemok ýöne. Kirşen diýip, men Kirşen diýip ýüzlendim. Kakamy tanaýan eken-de. Sebäbi Kerimiň kakamy tanaýandygy, Kirşeni tanaýandygy Kerim aga Tejende-de kän. Ýaşanmy? Ýaşan, kän torba sowatdy. Tejende Zarpçy diýip bir raýon gazet bardy. O Tejen stroý diýen ýer, Tejeniň bir bir Kerim şonda-da işledi. Işlän. Dogry, dogry. Indi ýaňky, ýaňky men bir goşgy okadym, ol Kerim aga diňläp otyr. Kiçik, kiçik, kiçikge kirşen diýdim ha. Kiçikge kirşen ol kakam ol kirşen, men kiçik. Owal kiçi has kiçem, kiçemdim de men. Onda goşgyňa edil biraz demesem goşga bol berjek bolýyn diýdi. Gowsy oka goşgyny. Hmm. Goşgyň okamany öwrenmek, goşgy okabilmek deň ýarysy nemäň. Hmm. Dogry. Edip bunu getiriber goşgyny diýdi maňa. Hmm. Bir goşgyny berdim. Neme öýdýänim bilemok. Çag oglum oglum hakda goşgy bar bilemok nämedigini. Ýa oglum o wagt neme-de. Haýsy goşgyny bir goşgyny alyp berip okap beripdi Kerim aga meň meň goşgym. Ha. Öz dün e, oturýar. Bak meň goşgyma meň goşgym garaby diýdirýär. Bak. Ýa Bileňde Kerim aga okusun. Ha. Aý garada bu garada kostýum bardyr. Bu taýynda-da bar. Deputatyň ullakan zady bardy. Znaçogy bardy. Şo wagt Türkmenistanyň Ýokary Sowetiniň nämesiniň deputaty eken. Ana Kerim agany soň kän öýüne-de baryp gördük. Kerim agadan çaýam içip gördük. Oturybam gördük. Ýa birinji duşuşygyň Birinji duşuşyk. Birinji Başgaça da. Birinji duşuşyk. Häzir men otururkam güp edip otur Magtymguly Magtymguly çykar gapyny. Bu näme täze? Ba. Dogry, dogry. Ýa nemede ýüregiň götermezligi mümkin. Hawa. Kerim hem edil şonuň ýaly şu wagt. Indi Annamuhammet aga, döredijiligin döredijiligiňe täsir edýän ýazyjy şahyrlar boldumy? Döredijiligiň akymyna. Döredijilige täsir eden gaty kän. Aha. Özüm dogrymy aýdayyn, rus şahyrlaryny men ýaman gowy görýärdim. Hmm. A, ilkilerem okaýarym, Tüýürçi, Brýul, bularam, bular. Ýöne Puşkin, Mhm. Ýesenin, Mhm. Aýdan gaýdyberýär rus şahyrlaryna. Hmm. Öz, öz. Öz şahyrlarymyzy aýtsak, ýaňky ýene bir aýtayyn. Kerim Gurbannepesow ýaly. Oň ýaňky goşgulary ýaman. Bize şu wagt häzir bar-a okaýan-a. Edil o döwürden bir hiliräk döwür döwri üýtgeşen-ä. Döwür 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 geçýär, özgerýär-de. Goşgam özgerýär, haka mekala makala-da ugradýar. Üýtgäp bilýär-de. Kerim aga birinji halypa. Aý soň näme? Klassyk edebiýat okadyňyzmy? Türkmen klassyk edebiýaty. Hı? Türkmen klassyk edebiýaty. Nämeni? Klassyk edebiýat. Gaty kän okandym. Görogludan başlap, Görogludan başlap klassikada näme Tylla seniň yşkyňda ýaňky Hydyr Derýabyň gowy. Ha, Akbal. Ah, hawa, ýaňky. Akbal. Ýa beýleki klassyk. Gülle degen sümbüller. Gaty kän, gaty kän. Ýa klassyk bolanda Anam da beýleki Mätäjiden başlap. Ha, şony diýjek bolýan. Hawa. Be. Bar. Türkmen edebiýaty, onda-da gadym edebiýaty bar, mydama Magtymgulydan ybarat däl. Dogry dälmi? Hawa. Hormat goýýas Magtymgula. Ýöne gaty gowy, gaty gowy. Klassiklerimiz bolan. Mollanepes. Mätäji. Kemine. Kemine hökman. Meň bir zat, bir zat diýer o, men bilemok. Kemine garyp näme näme diýerler-ä. Ona ýyl ýama 40 ýamaly zatly. Içmegi bar. Ýalan şo. Dogry. Garyp diýmek. Hökman o seniň finansyň däl. Garyp diýmek şu ýeke şu Başgarak bar. Dogry. Kerim aga ýaňky Kemine bar. Näme üçin garyp däl? Ha. 40 ýamal düşmeli. Özi bilimli bolan. Aha. Okuw okadýan eken. Garyp bolanoklar. Näçe medresede okan? Ha? Medresede okan. Medresede okan. O garyp bolsa nädip ol medresede okasyn, okuw okasyn. Ha. Ha. Ýa, ýa. Şahyrlar baýa bolmaz. Ha. Baýa, baýa men. Äýdi. Ölgedi, ölmedi horum bolmaz. Hmm. Dogry, dogry. Ýa kän kemineden ýaňkydan kän türkmen. Hmm. Ol molla, ol ýaňkylar däl. Ol, ol Molla Murtazy neme ol? Türkmen edebiýatym, türkmenni klassigam diýesim gelenok. Olar nemeli, olar bir. Ony bärki Olar, olar şo ors sowet nemesiniň nemesini alan şahyr. Murt durdy olar. Ana özleri ýaly ýaşy ýaly özleri ýokdurlar. Mydam kemine Mollum kemine Mätäji. Ýaňkylar olar durur. Dogry. Ýaňky mollumyzyň Durdy Gylyjyň nämeni. Hmm. Dogry, dogry. Olar möwriti gelýär, biter gider. Ha. Hmm. Anam da häsiýet. Alys sähralykda diýen goşgyňyz ýadyňyza düşýärmi? Aýdym. Esgerler aýdym diňleýär-ä. Ýok. Bir gezek okasaň. Ýok, alys sähra aljak bolýar. Men Kerim aga nemesi ýadyma düşýär. Sen soragyň bar-a. Häzir ýerine bararys. Nemetme? Bir Gözüňi görýän. Şunu okaň. Bor okaň. Ýöne indi bir zat dile geldi, bile geldi. Aha. Ýaňky goşgyny tany, tanaýan zat diýýäň-ä. Aha. Onuň Kerim aga, Kerim aga-da diýerdi. Köpüsem diýerdi. Şygyrlar, goşgular öz çagalaň ýalydyr, çagalaňdyr diýýär. Aha. O goşgy çagalaň bolubilmeýär. Çagalaň çagalaň bor. Dogry däl. Men 500 600 läp goşgyny nädip men çagalama men 600 sany çagam bolmaz ama dogry däl. Goşgyň ýany biler. Her aýtdym goşgy ýiti biler. Ogurlygyny biler. Ogurlygyny bilýärdi öň öň. Oňa ýazyp neme diýýär, ýetýär ol gat neme etmeseň. Muňa neme basýaň neme o zada. Ýetenok, ömrem ýetenok. O wagt şon ýaly goşgyny Dogry, dogry. E, şu goşgyny bir gezek atda ýa. Getir okap bereýin. Ha? Okaýsaň begenersiň. Ha? Anam kürsen ok goşgy okap berersiň. Goşgy okamak 3 4 5 ýyl wapşe. Asyl. Ynanyň. Söweşiň öň ýany. Gije aý aýdyň. Türkmen melul bolup diňleýär aýdym. Agrasdan Gözüm kynrak biraz. Aňlasaň aryňy iller mähriban, Ýürege ýapyşýan sözler mähriban. Özüň gözüm biraz kynrak. Hanım, bolýar. Size aýratyn täsir eden çeper eserler bolandyr, şeýlemi? Şolardan haýsylaryny aýdyp bilersiňiz? Hälem aýdym aýdypdym. Kakam pahyryň öý ja öýünde. Şo wagt ja bäbek biziňem öýümizde. Indi dagadyk. Sülgüniň çagasy ýaly dagadyk. Kakam kakam maka. Eý, ýalňyşmaýan onda 3000 3000 kitaba bardyr. O jaý bir doly ýokarda bir jaýymyz bardy. Etar. Munda-da beýle şeýle jaýlar bardy, kitaplar bardy. Hezil etdi. Alla, eliň ýetenini alla okaber. Kakam ellek mek zat ýok. Kän okadym. Ýadyma düşýänleri aýdyber, aýdyp berdim. Faraon diýip bir faraon diýip bar. Ýa bir Georgiý Gulýo diýen. Şoň ýaly. Hawa, polýak hawa. Onuň Onuň aý bilenjäm aýdaýyn, okadym, kän zat okadym. Kaşnikol ýa näme keltelden adyl. Isaak. Ýan Çaweski ýanny ýa. Muňa tutuş. Dogry. Ýaňky näme diýdiňize barýança Baty, Çingiz han. Çingiz han. Bir soň Çingiz han bir okaýaň. Ha. Ol özüni alyp gidip, alyp gidip, alyp gidip, alyp gidip. Türkmençe okadyňmy, rusçasyny? Orsça. Türkmençe bar o. Dogry, dogry. Orsça. Orsça nädip öwrendiňiz? Orsçany meni öz elimden tutubam ine orsça oka diýip öwreden ýok. Aha. Ol mekdebiň dört klas nemesi ondan-a däl. Kän okaýardym diýdim-ä. Hawa. Kän okaýan. Onnoňam biziň töweregimizde orslar kändi. Daýzalar, Maşa daýzalar, Zoýa daýzalar. Zoýa, Lida daýzalar. Olar Orsça gürleş, orsça gürleşýärdik. Olar türkmençe bilenok. Bizem orsça bilemzok diýip otursaň, orsça öwrenäýýäs olar ýaly. Olar ýaly nemelik edemok biz. Biz ulumsy däl. Biz ony orsça öwrenäýýäs. Orsça ýaman kän okadym da esasy. Dogry. Şo täsir etdi. Ýaňky men ýaňky esasy şygryýet barada. Ýaňky Paýy, paýy, goşgyňy, şygryýetiňi lýuboý ýazaňda okaň, ýazaňda okaň däl, ýazaňda ediň labyzly bolmaly. Hmm. Aha. Ol ýaman kän. Ol bar, diňe türkmenler çykarsyn. Ýa utan, ýalňyşmaýan bolsaň. Belkem bagyşlasynlar. Ikileme. Ha. Kim adam bar? Ha. Hakyky goşgy. Ýa-ki labyz bolmaly, goşgy dört nemeli bolmaly. Dört setir, murapba. Ýok, setir däl. Çet çet nemesi bar, birinji. Ha. Kapýalaşy. Ýok, birinji kapýa bilen üçünji kapýa kaplaşmaly, ikinji bilen dördünji kaplaşmaly. O ikinji ikinji bilen dördünjini kaplaşyp eňterip göterenden kä. Ýok. Men kabul edemok. Orsdan şol. Ors. Ana men öwreden zatsa orsýet. Goşgy ýaňky öwretmek, öwret. Ýaman o ýaň köp kitap okadym diýýän. Soň oka. Alyp barýar-a bu goşgy diýen zat. Alyp barýar seni. Ýaz, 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 al, oka. Ýaman kän okadym orsçany. Hmm. Poetiçnyý goşgy kitaplar. Dogry, dogry. Gaty kän. Hä, siz haýsy näme? Hmm. Haýsy diýen aýdy. Leningradda bolan ýerde orsça poetiçnyý kitap alsa alýardym. Hmm. Şo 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 şahyry men tanamogam. Aha. Tanamok. Belli şahyr däl-de. Hawa. Ýesenin ýaly. Ýöne dogry, Orsýetde bilýäň, gaty kän şahyr kän. Hawa. Bizde-de az däl bolýan. Olarda has köp onuň. Leningradda okamana etdiňmi? Aý okaýany okamak diýseňem däl. Ýaňky tipografiýa çaphanada işledim diýdim. Bir hili neme ýaňky maşyny, ýaňky her bir hili maşynlar bar diýen. Şonuň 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 mehanigi bolmaly diýip ugratdylar. Ha. Dogry. Gül. Aha. Dogry, dogry. Iň, iň, iň gowy zadam, iň gowy zadam. Sag bolsun. Aýlygymam berýärler. Ýaňky çaphanada gitdim-ä. Hawa. Pulumam berýär, o taýda-da okuwer. O zadyň alyber. Stipendiýa. Günüň eden boldy. Dogry, dogry. Näşe, aşa. Şuna görýäňmi? Näme üçin imенно şuny saýladyň maňa? Jemlemesini gowy gördüňmi? Sen sen gowy görüň, men men gowy görüň maňa no. Gowy gowy goşun maňa okatda. Ýok, şonuň üçin siz özüňiz hem aýda aýdaň. Aglama gyzym diýip. Aha. Gördüňmi? Ýa, aý, ýok, oglum ýaşagyň göwnüni ýykmaly. Al, getir, getir. Ýok, ýok, indi muny soň geçip geçirip aýdaýarys. Birinji siz näme aýdyň? Aglamagyny. Gyzy gowy görýän, şu gyzymy. Ha. Gyzym bar, iki oglum bar. Soň ýene tüweleme üç sany gyzym, üç gyzym bar. Ha. Olaram gowy görýän. Başym tüý. Hawa. Ýaman aglakda. Ýaman aglak diýen. Şundan toýa poýa äkidäýjek bolsaň, indi bäş, ikinji, üçünji, dördünji klas, ikinji, üçünji ömür gidip bolanok. Gapydan waratat geçmez, girmez. Ba. Sen meniň ejirje gyzym. Sen meniň kesirje gyzym. Ýeri beýle aglar ýaly saňa näme boldy häli wah gyzym saňa birjigem ýamanlyk ýok ejeňem ýürejiňi ýellendirme. Besdir bizem elendirme. Ejeňdir saňa käýýärim, ol igenerem, käýýärem. Örtenseň ýene ýanjak, şol garabagyr eneňdir. Örtenseň ýanjak ýene-de, şu garabagyr enemdir. Gör durmuş, gör durmuşda günleň bir güni, diýen eken bir görgüli. Öz enemni ýaman aglar, özgeleri ýanan ýalan aglar. Aý bular gaty gowy bolmaz bu goşgy. Siz enemni ýaman aglar. Hany goý gyz, goý sen dälijegim. Bir bimährem däl ejeňem, sary gyzym, melek gyzym. Wah meniň öýke Sesiňiz gitdi öýýän. Bir hiliräk boldy. Ýaňky tap tapyldy ýaňky. Alys sähralykda diýen goşgy. Söweşiň öň ýany gije aý aýdyň. Türkmen melul bolup diňleýär aýdym. Agrasdan argyn bu ýüzler mähriban. Ýürek ýürege ýapyşýan Sözler mähriban. Diýýän ýok. Gaýdalyň öýümize. Awusyny alalyň gözüň Awusyny alalyň biraz gözümiziň. Her kimiň öz narajaty ýanynda. Dilde Bilde gylyjy, ýurt yzasy janynda. Hem häzir aýdym bar, aýdym bar diňe, Ertir hut şu ýerden ugralar jeňe. Köňül arzuw elär Watanym seni, Adamlar, adamlar uludan alýarlar demi. Ölçemäň donumy, ä, ölçemäň donumy, gozgamaň derdim, Ýigitler gobsunyşyp geçerli serden. Müňde bir goýny çekiň bir ýana, Diniňe döneýin. Näsini aýdýaň-a, bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Ýüregim bola, yrylýar başlar. Gojalar elle gojalar ellerini bir öz joýa-joýa maňlaýyna diräp ýat batýarlar oýa. Dymýar, köpi gören märeke kymýar, dymýar, köpi gören märeke dymýar, Sözler heser bolup ýürege damýar. Daň agarýar. Däl bu iller uklaly, Mukaddes aýdymdan türkmen ykbaly. Bu bara neme? Neme bolanok bu nemede. Ýaňky ýa o zatda-da gowy bolmaz. Telewizorda muny okamaly gowy, ä, neme edip görmeli. Ýaňky kapiýa gelmeli, o zat gelmeli ýeri bar-a. Goşa dyrnak. Hawa. Berilenok ol bolanok. Goşa dyrnak Bular näme näme diýseň düşüner. Hawa. Düşünýär. Hawa. Aý ýöne goşgyny bilýän adamam diňlese şonda-da neme diýýär özi kellede goýulyp gidýär goşa dyrnagyň özi goýulyp gidýär. Ha bilseň gowy bilseň. Munam bar-a neme. Ol Gökdepäň Uruşdan soňmy ýa öňmi? Taryhy waka. O taryh. Hmm. Ölüp Gökdepede gyrlyp türkmen gaçyp gidenok. Hmm. Men ikinji jahan urşundan ka diýdim. Ha? Ikinji jahan urşundaky wakany gürrüň berýärmkä diýdim. Sebäbi şu taýda-da biziň nemelerimiz Sahy Jepbar atla gidip konsert zat berýän eken-ä. Ýa, Şonda dämi? Ýa olar gerek däl. O dämi? Ha Gökdepe. Ur, ors sözi. Ors türkmen Gökdepe söweşi. Ha, dogry, dogry. Kim saňa Bak janyňa döneýin bir goýun, hä, bir guzyny näme diýer. O o ýaňky sen diýende ony etmeýärler. Ors, ors bilen türkmeniň neme. Ha, dogry, dogry. Indi Muhammet aga, ýa goşgyňyz bar-a. Mukaddes aýdym sen türkmen ykbaly diýen setirler bilen jemlenýär-de. Hı? Mukaddes aýdym sen türkmen ykbaly diýen setirler bilen jemlenýär. Şeýlemi? Ha. Indi şo diýseň diýmeseň kynçylyklara duçar bolanda türkmen ruhuny we ykbalyny goramakda aýdymyň ähmiýetem gaty uly bolan bolmaly. Her türkmen aýdymlary esasan köne aýdym. Halk aýdymy. Halk aýdym. Mähribanlaşan ol. Hmm. Mähirleşen. Hmm. Hawa. Aýtýan her bir ýaňytdyňyz. 5 günlük aýdymlar. 5 günden ýiter gider-de, asyr asyr dowam. Ýene näçe asyr gitmez bu goşgy, bu aýdymlar. Hmm. Süzgüçden geçip geçip gelýän aýdymlar da şeýle. Hmm. Türkmenler şularam bar. Hmm. Ha, dogry, dogry. E, men siziň goşgularyňyzy okamda öz şahsy pikirimi aýtsam, ilkinji bilen parh edýän zadym, göräýmäge göni sere getirilen gelen setirler gelişi ýalak ýazylan, üstünde kän bir işlenmän, taraşlanman hödürlenen goşgy ýalak. Şeýle seredäýeňde. Ýöne içgin, çuňňur okaňda, üns bilen okaňda her sözüniň üstünde işlenenligi bildirýär. Munuň syry nämede? Ýa siz başga ölçeg ulanýaňyzmy? Sözüň üstünde. Sözüň agzynda. Bir bu ýaňky Ahmet Gurbannepes diýip bir gowy şahyrymyz bar. Bir oturdyk gürrüňdeşlik bolup maňa ýaňky sen anaňa goşulaň ewi seni kapýalaň diýdi sen diýdi. Kapelaň gowy däldi, kapelaň. Ne standart, standarda Standart däl. Standart däl. Men diýdim, men şu şuny gowy görýän. Hmm. Gödeňsiz, gödeňsini gowy görýän. Gödeňsiz hakyky. Ýasama. Ata, wata. Çary, Nury diýseň, Elbäge. Men Çary diýip, Ýary diýesim gelýär. Men özümden şu Köp şahyrlar döreden-ä ölçeg. Hawa. Etse-de boldy, etmese-de boldy. Ýagdaýyny synanyşyp görenem bardyr bilim şu 600 goşgyň içinde. Synanyşyp görenem ölçeg. Hawa. Häzir ýadyma düşüp duranok. Hmm. Ýöne ýagdaý bolsa, men ondan bir ýaşym neme etdimi? Ýaşym doluşansoň Häzir diýşim ýaly ýyllar bu. Galňadykça ýüregiň ýukalýar diýşi ýaly. Men soňky döwür öňkän ömür edemokdym. Emma klassika üns berýän. Üns beräý. Soňkular. Soňky soňky on ýylyň, on ýylyň. Klassik. Dogry. Şol äheňde ýazmaga üns berýäňiz. Hmm. Dogry. Ana. Mysal üçin. Goşmak neme diýip. Ine klassika kän ürgün etdi. Men ýöne ýa köpimiz şu klassik diýip, klassik däl goşgularymyz bar. Aha. Ol şu orslaň goşgulary ha. Bizde haçan bolupdyr bi? Ýaňky. Äheňli goşgular. Hawa, haçan, haçan bolupdyr. Simbolik Iki, iki, iki kapýaly goşgy kim? Bizde bar o diňe, hiç milletde ýok. Ýa gazallaram ikileme görnüşinde ýazýadam. Gazallaram ikileme görnüşinde ýazýar. Oly bolup biler. Ýöne birinji boş, ikinji kapýa, üçünji boş, dördünji dol. Şon ýaly poeziýa aýdyň maňa, haýsy türkmenden başga haýsy milletde bar? Hiç kimde ýok. Menem ilden üýtgemejek bu. Gerek başarsam şoň bilen etjek ýogsa-da. Hmm. Ýazjagam da. Dogry, dogry. Ýok, boşa şo. Ha. Bar, ýaňy ki. Mena köpüsine ýygnaklarda o zatda. Duşuşyklarda zat. Goýar, goýuň. Goşma ýaňky ýaňky goşy. Dogry dogry. Biri boş, ikinimi, ikinji boş, üçünji nimi. Gurbannazarda da bar şu boş. Ol nämeden? Kimden öwrenipdir ony? Dogry. Öwrenseň gowudan öwren. Ýöne asyl şahyryň etmeli zadam bir täzelik getirmek-de. Täzelik bolmaz-a, birinjiň-ä boş, aňsadyna bakar gyz ogul edilen ol. Aha, dogry. Ýa. Men kän çorba sowutdym. Etjekmi? Owadan et. Aha. Bir boş, ikinji kapy, üçünji boş, ýöne nirde bar? Dogry, dogry. Onuň forma bolarmy ol? Ol itiň aňsat. Ýaňky diýen aňsadyna bolsa. Aha. Siziň ýaňky standart däl kapy diýdiňiz-a? Indi şol anyk da. Diňe sizde barmy şonuň ýaly neme? Ýa bir Haýsy standart däl? Standart däl kap. Ine şu wagt siziňki ýaly kapýalaşýan goşgy bar-a. Indi şony sizem biriniň täsiri bilen ýazmaly bir şahyryň ýa-da düme diýen ýaly goýaň. Aýtdym-a. Rus poeziýasyny. Kerim agada-da Başaşy. Bulara çaýdan keýpim kökletdi. Kerime de atda otyr diýerin. Kerim agada da ýaňky bar, boş gap. Hawa. Et, aýt, şu gulagyma guýan şu. Gerek gel. Birinji doly, ikinji neme kapýa, üçünji ýene doly. Owadan bolýar. Owadan. Göräý. Kitaplar al. Hawa. O goşgyny al, o goşgyny al. Ýaňky ol ýaňky aňsat goşgular bar, onam al oku. Hawa. Ýöne ýaman neme, aňsat. Owadan oradam bolýar. Etjek zadyň, diýjek zadyňy diýmek aňsat. Hezil, eý, paglat. Kösenmeli, goşgy ýazjakmy? Kösenmeli. Aňsatjak. Ýöne ýöne ýere çaga dogran ýaly diýenok. Birine, birinjine boş, ikinjini kapýa, üçünjini ýene boş. Dördünji. Aňsat-a, itiň aňsat. Eý, itiň aňsat-a däl, olam aňsat däldir, ýöne biziňki ýaňky diýenime görä gatagra. Biziňki. Indi rus şahyryna, şahyrlaryna täsirlenýän diýme şeýlemi? Hawa. Indi haýsylary esasan? Rus şahyrlaryna? Hawa. Elbetde Ýeseni. Ýeseni. Şoň kaýtmy? Ýeseni. Ýes. Serýoža, wah Serýoža diýen goşgularym bar. Ha. Şunu bar. Öz inimiz ýaly. Aý, o ýokdur. Dogry. Öz inimiz ýaly görýär. Ir öldüler. Dadan öyle. Ana okumda siz şu wagt kapýa, kapýa diýýäňiz welin, ony diýseňiz ýöne dünýä derejesindäki edebiýatda gaýtam kapýadan ýüz öwrüp başladylar. Esasy zat mazmun nälerdenim ak goşgy ýalyrak ýa düýbünden kapýalaşdyrmanam aýdyp otyrlar. Oňa nähili garaýaňyz? Gaty dogry aýdýaň. Men hiç hilem garamok. Men başarjamjamy edeýin. Ol ýaňky bilýän men. Hawa. Täze-täze nemeler. Formalar. Meni okap bilemok şony, bilemok. Okap bilemok. Dogry. Okaýmaly wagtlaram okabilemok. Şu bilemok, şu türkmen öwrüp urupdyr kellä urupdyr şu kapýa kapýa kapýa. Aýtdym a bir öň öň çüýnenen Prometeýde. Ony orus beýleki milletem Ak goşgy edipdir, ak. Men samsyk ony alagadyp kapýalapdyr. Ne bileyim men. Hawa, dogry, dogry. Ýa özüňizem aýtdyňyz Annamuhammet aga. 500-600 sany goşgy ýazdym diýdiňiz. Olaryň hemmesi goşgumy ýa arasynda goşgy dällerem barmy? 500-600 sany goşgynyň arasyndaky hemmesi goşgumy ýa arasynda goşgy dällerem barmy? Aslynda goşgyň özi näme? Bagyşlasynlar Näme hakynda garaýaňyz? Bagyşlasyn ol käwagt. Şoňa ukyň neme diýende, çaltjak-çaltjak ýazasyň-da, dynasyň-da. Mysal üçin, 400 sany goşgy bolýar. De 399 sany goşgy 400 eden diýip edilýän boldy. Başlasyn. Menem şahyram adam. Şol biriniň o neme ýasanda, şunam dynaýyn diýşi ýaly. Poeziýa goşgym şony ýalyrak. Men aýtdym. Ony o biz ol Magtymguly, bulaň ol Sen ol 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 etmez ýaňky diýen zadyň. Hmm. Etmeýär. Ýöne Magtymgulyň hem goşgularyny okaýan ol Magtymgulyň etjek goşgulary däl ol. Bu goşgy, onda goşgy näme? Goşgy näme? Na Kerim aga diýär-ä, diýýärler poeziýa güldürmek üçin däl. Diýýärler poeziýa aglatmak üçin däl diýip özüçe kesgitleme berýär-de. Öz garaýşyndan. Olaň olaň ol özünden beýik gördi. Hiç kimiň Gurbannazar Ezizow hiç ýok goýaý. Hiç kimiň kini bar. Hiç kimiň nemesi bilen aýtjak däl. Öz ýüregimde ýüregimde de meň kän goşgy ýatyr ha. Ha. Ýok, indi şol o hakda gürrüň ýok. Ýok, plan plan näme? Men häzir öz ýüregimdäkini aýdaýyn. Ha. Ýöne siziň öz berýän kesgitlemäňiz näme? Gudrat goşgy. Bir. Şu goşga başlaýaň-a, ýazyp. Bu bu täsin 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 söz, täsin täsin täsin. O seni alyp gidýär, alyp gidýär, alyp gidýär. O potostoronny mir diýer. Alyp gidýär, alyp gidýär. Lap şu taýdan nemäň kesilse-de öli gaýtýaň, dogry dälmi? Hawa. Gudrat. Bir. Aha. Meň üçin goşgy ýaz, goşgy. Aha. Men özüm üçin jogap berýän. Goşgyň şahyram kän ol. Hawa. Onuň men özümçe aýdaýyn. Täsin men. Täsin, täsin. Ony aýdyp bilenok. Näme diýip aýtýaň goşgy. Ony başgaça neme Bärden aýdýan. Adama neme etmek däl. Men bar düşünsem gudrat. Ýazýan-a. Goşgy alyp gidip alyp gaçýar, goşgy ýaz, goşgy ýaz, goşgy ýaz, goşgy. Begenýän. Ýazyp otyryn, bu begenýän, baý bowany bu ajaýyp goşgy ýazdyň aýdýaň. Irden turýaň-a. Irden turýaň, okaýaň ony. Ýa güli ajaýyp goşgy däl-de. Bu interes. Şonuň üçin hemme nämedigini aýdyp bolmany üçin diýen gudrat. Büyük bir. Anym Huda, käbir şahyrlar soraýaň goşgyny nädip döreýşini aýdanok. Olaryň berýän jogaby şahyryň aşhanasynda girme diýýärler. Sizde nähili şony paýlaşyp bilersiňizmi? Ýani ylhamyň gelişi, uçgunyň döreýşi. Sebäpsiz çüwüp başa gymyldamaýar şeýlemi? Onda bar şu. Sen gudrat diýdiň-de. Aha. Meň üçin, meň. Gudratdanam bir hili bir hili gudratdanam başgarak zat. Hmm. Ony at, ony men tap bilemok oňa. Hmm. Ýaňky diýýäň-ä, ýat, ýat, gije. Gudrat nädip durýar? Men şeý diýip soraýyn size. Gudrat nädip durýar? Gije, ýa, indi şoňa jogap, gije daňdan zat ýazýar diýilýär-ä, ýazýar. Elbetde, ol häzir şunam ýazaýyn-da, uykym gelýär, ýataýyn. Aha. Diýlenok ol. Hmm. Ýazýaň-a şony. Aha. Ne? Bir gaty täsin. Gudratdanam bir hili bar. Hmm. Magtymgula diýer, adam, ne, adam däl-ä Magtymguly. Ha. Adam däl. Ha. Ony näme diýip bolar? Adamdan gaty ýokary. Hudaýdanam aralykda. Hmm. Matymly goşup bilýäň, okap görýäň, oka, o sen o ýaňky goşgy okama. Waleýdim Mekge Medinäm, mähribanym kaýda sen. Oka şony ýaly. Kän-ä şony ýaly, gowy. Goşgularyňyzy okaňyzda ýüzlenýän temalaryňyz şeýle göräýmäge Watan, dostluk, söýgi ýaly lez çykan temalar ýüzlenip ýüzlenip. Indi o hakda goşgy ýazmadyk ýok diýen ýalyk-da. Ýöne siziň şoňa çemeleşişiňiz olaňkydan üýtgeşik. Täzeçe. Üns berseň, goşulan dost hakda kän goşgym ýokdur. Aha. Bir goşgy, ýarym goşgy. Ýöne duş gelýär. Ha? Duş gelýär ýöne Aý, şonda. gatarlar. Aha. Söýgi hakda, o hakda, gyz, gelin hakda kändir. Ha. Dost mukaddes-ä dost. Ha. Dost. Olardan hem mukaddes. Hawa. Dost mukaddes dost diýen zat. Ha. Be. Ýok, mukaddeslik o hakda gürrüň ýok. Ýöne diýjek bolýanym, Indi siz söýgi hakda gaty kän goşgy bolsa, dost hakda mukaddesligi üçin az ýazan bolsaň, diýmek olardan beýik bolýar-da siz üçin, şeýlemi? Dostluk bir goşgym bardy, bilem aýdylmy barmy ýokmy. Ilki dost, ýol saýlandan dost saýlamaly. Häzir sen ýoluň bolanda hem dostuň bolanda. Hawa. Bilemok başga kişide-de aýdypmy aýdam menden has beýiklerem kän. Hawa. Ilki bilen ýol saýlanmaly. Saýlaman, ýol saýlaman. Dost saýlama. Ýoldaş saýla. Ýoldaş. Ha. Ondan ýol saýla. Ha. Dogry. Meň düşünje. Indi şu temalara çemeleşişiňiz, ýüzlenişiňiz, şiňiz. Näme bolýar? Käbir görýär. Ha. Bir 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 hili. Ýöne sowul-sara bir gelin maňa neme diýýär? Ýaňy diýýär, awtobusa mündim. Şahyrlar, şahyr olam, şahyr diýýär-de özüne. Men diýýär, awtobusa gelýär, gidip mündim diýýär, öýe barýançam diýýär, on minutda, anam Muhammet, on minutda bir goşgy ýazaýdym-da diýýär. Bah. Näme diýeyim men şoňa? Aý berekella diýdim. Indi obedden gideňde ýene on minutda, on minutda diýdim. 12 sagat. 12 sany goşgy ýazsana näme diýip bir sagat. Bir goşgy. Diýip siziň ylham çeşmäňiz olaňkydan üýtgeşikmi, üýtgeşikmi? Näme? Aý bilmedim. Ylham Onuňam bar watan hakda ýürekden bolmasa bolanok. Ýürek, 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 ýürek. Aý, men watan, watan, a bir bir goşgy, biriniň goşgusynda ýa näme, Watan, watan diýip gygyrmaly däl. Aý, bogazy ýyrtmaly däl. A goşgam şony ýaly. Watan ýüregiňden neme etmeseň, çarşap, çarşap, günde on minutda bir goşgy ýazsaň, on minutda iki goşgam ýazarsyň. Ýöne Watan ýaman bize biziň gaty gözel Watan. Watan ýöne ol gudrat-a. Siziň tapawudyňyz şondamy? Näme? Ýüregiňiz bilen çemeleşýäniňizde. Men neme görme biraz. Neme ýarawsyzrak. Näme diýdiň ony? E siziň tapawudyňyz şondamy? Aý, beýlekilerden tapawutlanam diýip beremok. Sen sen aýtdyň. Sen aýtdyň. Pikirlenip görer. Ýöne şahyr şahyra diýýänem tapawutlylykda. Hı? Şahyrlar aslynda bir-birine meňzemeýändigi üçin ajaýypdyr. Hakyky şahyr bolanda, hakyky. O ýaňky o ol 90 prezidenti, 80 prezidenti aýyr, aýyr, beýle, aýyr. On sany gowy şahyrlar bar. Ha. Şolaram oturyp agzy bir degişip, gülşüp, aryp neme etýänler. Ýaman edil it, it bilen pişik ýalylar şahyr. Ol diýmek adaty zat eken da. Adaty zat da ol a. Meniň dostum Dostum diýip buýrukjak dostum ýok. Hmm. Dogry, dogry. Dostum diýýän. A. Ýöne kiçilen berdi. O dostum diýer, sen hem dostum diýersiň diýer. Ýöne şahyr, iki sany şahyr. Ýaman gaba bir-birine neme, gabanjaň. Basdaş. Basdaş, ha, dogry aýtdyň. Hı, ýokmy? Pişik bilen pişik günü bilen günü şahyr ýaman tanýar. Ba. Maňa şony ýaly. Dogry, dogry. Ýöne men şahyrda, şahyrlaryň içinde neme tutunmak, neme kyn ho men Tejen ýaly ýerden Aşgabada gelip dost saýla, neme saýlamaga nemem ýok. Aşgabatda ýaşap ýören bolsam. Günde. Bu gün bir bolmasam ertir bir iki sany şahyr bolar, ony neme Ha. Bu Tejende men şahyram ýok, şa tanaýanam ýok, şahyr diýýänem ýok. Ýaman men kezil. Şo babatda. Dogry, dogry. Men men göwnejem-ak, eý, beh, meni şahyr o diýip il galyp salamy, eý, şahyr-a diýen ýok diýip hiç gaýtam begenmeseň, tanalmasaň gowy. Gaýtam internetde tersine häli şindi gabat gelýär goşulaňa. A kim bar suratyň barmy toýda? Ýok. Goşgyny Annamuhammet Kirşen diýip ýazylýar. Tejenler ýok. Ýok, internetde. Tejenlerden bar-a. Annamuhammet aga, internetde bar-a. Gaty kän ýoňmaly goşgyňyz. Ýaman, men daş hop diýýär. Gowy görýänem bar, tanaýanam bar. Goşgynam nemedi. Tejenler bilemok başagaýrakmy. Işe daýhanam a diýseň Tejenem bir daýhan ekip ol zat ekip Tejende bir adam neme agzy ýygşarlarmy? Bilemok näme üçin. Ýöne şu duşuşygymyzdan soň tanap başlarlar nesip bolsa. Tanarlar. Bilmedim. Buradan ýöne indik gelip täze neme Aşgabada gelmez ýaly edäýin. Şony ýa bardy. Olam mümkin. Ana Ana Muhammed aga nirde diýip gör nirde aýdar Ana Muhammed aga gelen oklaý diýip görünen oklaý diýip. Döwürdeş ýazyjy şahyrlardan eserlerine sarpa goýup okaýanyňyz barmy? Sarpa goýýan? Hawa. Sarpa goýmak. Sarpa goýmak ýaman uly zat ol. Öz deň-duşuň, öz deň-duş şahyrlaryňa sarpa goýmak. Hä, diýdim-ä, it bilen pişik. Ýöne gowy, gowy şahyrymyz gitdi. Çary Ýegenmyradow. Aha. Men şol oglan bilen bar, men şu wagt ondan bärem 40 ýyla geçendir. Hmm. Maňa 40-a däl, 20 ýyla geçendir, 30 ýyl geçendir. Men häzir gürrüňdeşlikde entek neme gürrüňdeşlikde neme Hakyky şahyrlar bolýar, hakyky, hakyky şahyr. Ha, ýasa, ýasamak, çarda ýasamalyk ýok. Hakyky. O wagtda ýazsyn, sähra ýazsyn, kime ýazsyn, ýasamalyk ýok. Men her, her deň-duş şahyrlaryň ol ýasamalyk, ot, durşy bilen ýasamalyklaram kän. Men adyny aýdyp durman. Ýene biri Gurbandurdy, Gurbandurdy Orazow diýip. Gowy görýän şahyr. Menden men ondan biziň ekabyrrak ol, ulurak ondan bäş-alty ýaş. Biz biz ýaňky edebiýat birleşmede gatnaşýarkak, ol eýýäm ony döşüni gaýşardyp duran mugallymlar gazetini işläp berdi. Eýýäm işe olam ýogsa baran kän gatnady. Dogry, dogry. Gurbandurdy gowy şahyr. Gowa gow diýme. Dogry. Men hiç neme görüp görüp bilmem. Ol diňe şahyrlyk. Kitabyň çyksa söz başyny şoňa ýazdyraryn diýipdiň, şeýdemi? Ýazaý eken däl. Ýa siz gowy tanýanlyk üçinmi? Siz gowy tanýanlyk üçinmi? Ýok, gowy görýänim üçin. Ha, öz gowy görýäňiz üçin. Dogry, dogry. Gowy ýazýan adam meni gowy görýän däl. Aha. Meni gowy görýän. Aha. Gowy görýän adam maňa men neme diýip Gowy görmänem biler, bir nemede. Hawa. Ýöne gowy şahyr. Men gowy şahyr diýýän-ä birini. Hawa. Kim nägili nemem pikirim üýtgemeýär. Gowy şahyr bolsa gowy şahyr. A ýaşyň geçmegi bilen, zat bilen. Ýok, ýok. Aýna. Bu diňe meň ýaňky ýaňky şahyrym nemem olam Garra biler. Hawa. Garra biler, ýöne oňa bolan nememiz. Dogry, dogry. Garramaz. Hmm. Gurbandurdyň ýene bir gowy zady. Aha. Goşgusyndan hem has gowy zady. Goşgyny gowy okaýar. Ha, hawa. Iki elinden açyp, ala garaňkyda. Aý, Aý bu Gurbandurdyň. Özem aýdýar Gurbandurdy agaň. Gurbandurdyň goşgy hasam gowulanyp barýar diýýär. Özem degişip diýýär ha. Men oka bilemok, gördüňmi goşgy okusyny. Şowsuz çykan goşgyny Sesiňi gataldyp çalt-çaltdan okamaly diýip özem diýer. O bir aty ýöne bir sitat okaýaň, bir sitat aýdyp berýär Gurban. Bir sitat aýdyp ber onu şeýtdir. Goşgy ýaly edip aýdyp bilýär. Ha. Beýik, beýik şahyr. Ýerinde oturyp okabam bilenok. Hökman ýerinden turýar goşgy okanda. Hökman neme, äýnegem dakynar. Ha. Özem neme, Elindäki zatlaram diňe nemedir, şeýtdir. Beýik akyldarlar ýaly. Men şonsyny gowy görýän. Şahyrlygam gowy. Şahyrlygam gowy. Şahyr gowy bolmasa, gowy şahyr bolmasa, men oň bilen gatnaşmam. Känä dogry. Men dost diýip ýören. 4 ýyl ýaly gatnaşyp, jaňam etmeýändir. Oraz Gurbanowyň gürleşdi. Düýn öňňünem gürleşdik. Şuna jaň etýän alanok. Özi jaň etdir. Bäh men geljegimi bildimkä diýsemem, menem bilemzok diýip aýdam, aýdamzok diýip. Ýüregi syzýan. Şahyryň ýüregi. Bäh, dogry dogry. Ýüregi syzýan. Annamuhammet gelýär diýip. Soňun nemedendir-de. Dogry, dogry. Ýadandyr-da, dedim, ýatandyr. Dogry. Düýnden bäri. Aýdyp beren, ha. Mümkin. Uýajyklarym diýip goşgyňyz bar. Hawa. Meň pikirimçe, türkmen edebiýatynda uýa, uýa hakda ýazylan goşgularyň arasynda iň gowularynyň biri. Bilmedim. Ýöne şo, şony özüňiz okap beräýiň. Bir, bir Mary gapda, Mar, Mary gapdalla, Maryda ýalňyşmaýan bolsam, ol, o şahyry men gaty gowy görýän. Ma, bende dirimi, diri dämi? Aha. Anadut Amandurdyýew diýip. Ha, Sary bilbilmi? Hmm. Aha. Hmm. Haýyrly. Ýalňyşmaýanam bolsam, bir Dilimin ujuna o raýony. Ondan soňam bir goşgusy bar. Alyp okap gör. Aha. Derýaň aňyrsyndan dogan gygyrtdy. Özüň gygyran ýaly bolup dur. Derýaň aňyrsyndan dogan gygyrtdy. Men aýal dogan zat diýýän bilemok. Ýöne aýal hakda diýýän bolmaly. O erkek dogany derýaň aňyrsyndan gygyryp diýýär. Dogry. Aýal Ýöne uýa aýal dogan meselesi türkmen edebiýatynda beýle bir ýygy-ýygydan hem bolmasa, yzy kesilmänräk diýen ýaly ýüzlenip gelinýän tema. Esasy aýal dogan, häzirem aýtdym aga, alty sany aýal doganym bar diýip. Iň bolsa meň bilen ekabyr. Bir ýaş. Ondan bir, üç, dört ýaş soň ony has iň körpämden gyz. Aha. Üç sany uýajyklarym diýip goşgy şony okap beräýiň özüňe. Ýok, men okamak hökman däl. Men men Emosiýalny. Ok ýürekde dur ol. Okyjylar üçin. Aý men şuny okasam bulam zor edýänler. Ha. Özüň okap bileňokmy? Ýok, men okam, men okasam bir başga. Okap bereýin. Aýal dogan, dogan. Aýal dogan diýmek bu, aýal dogan. Ha. Şoňa şu goşgyny ýazyp bar edip birine bir şuny aýdym edäýeli diýdik. Aha. Şuny. Aý özem belli belli aýdymçy. Kim? Suhan diýýärler. Orazberdiýew hem diýýärler. Ondan geldik. Otyr, otyr, şunu şeýdäýeli diýdim. Ýaňky ümmetdi, bozuldy. Şu goşgyny okatdy. Ba. Bozuldy. Wah diýdi. Öýrekenler uzun ýer desti Ba. Ana o Aý bir gün geldimi, bir gündenmi, bir hepdeden soň bir ýene bir gabat geldi. Şu goşgyny diýdim. Evet, öň, men öň goşgyny diýdim. Dawaý şuny men, men pahyryň bir ýeke aýdym ýok bir. Aha. Neme diýdi? Sorum sorajakdym sizden ha. Neme diýýär? Uýalarym wah, uýalarym diýýär-ä. Ha. Uýajyklarym wah, uýajyklarym diýýär. Jyk söz bolanok-da, uýalarym diýsene diýdim. Ýok. Uýajyklarym diýmek, ol mähir. Hmm. Gatylan. Demek o. Doganjygym. Waý doganjygym. Eý, goý indi. Efendim, goý. Uýalarym, söýelerim diýip ýazanlar kän-ä. Ýöne başga aýdym etsenlerem bar içinden. Dogry dälmi? Ýöne soragyna şunça bol bilmez. Menem, menem öwreneýin näme? Uýalarym bolsun, söýelerim bolsun. Nämeler diýse näme. Ahyrynda aýdym boldy. Aýdym atdyrsyn. Aýdymam atdyrýar. Ýatdyrdy, aýtdyrdylar şoňa. Ha, şo Suhan Orazberdiýew aýtdy. Hawa, hawa. Ony, ony, ony kim ýaz, şo goşgyny kim ýazanam bilýän men. Ha. Şo menden, menden öýkünip et, öýkünip et. Siziň goşgyňyzy aýtmadymy? Edýäňmi? Meň goşgymdan öýkünýäňmi? Ýa-da ýokaryndan. Anamyz Kirşenden Nezire. Hmm. Ha. Men buna dünýä görerdim. Goý bilsin. Aýdaýyn diýip ýördüm. Dogry, dogry. Siziň goşgyňyz ýöne aýdym bolmady. Hı? Aýdym bolmady goşgyňyz. Hiç goşgym aýdym bolmady. Bir tejende arma arma diýýär, ýani gullukdan Geler indem gitmäkäk bir goşgy ýazyp, ýazyp däl-de ýazdym. Aý, çarşap obatly goşgy barmy? Bir goşgy ýazdym, şo Tejeniň şahyrlary, ýazyjylary, ä, nemeleri, aýdymçylary. Aý, ondan gitdi, gitdi-de, ýaýrap gitdi. Neme bir goşgy bolmaly. Şo ta ýadygärlik oba, o, Suhanyň özem aýdyp berdi maňa muny. Näme aýdym? Barmak, barmak. Tejenlilerem ädäldir. Hemme kişi Anna däldir, geregim. Kimiň kimdigini bol bilmeli borsuň. Gözük kimde nirde bolsaň-da garagöz çagalar bezeýär seniň daşyň. Geregim, geregim, uzyn boýly geregim, seni ýatlanymda aglaýar ýüregim diýip. Meşhur boldy öz wagtynda. Bally Hajam aýtdy muny. Ba. Dogry. Şu wagt Bally Hajyň äheňi bolan ýok bolup. Bally Hajyň aýdymlary bar eken ogullamda ara. Onuň nemesiniň şol aýdym bolmagy mümkin. Dogry, dogry. Ana, men ýekeje birinji hem iň soňky goşgy. Seýitmyrat Geldiýewden şuny sorag soraryna Hudaýa şükür diýip jogap berýär. Ilki iň soňkym däl, ýene aýtmak. Indi bu bu wagt neme. Hanmuhammet aga. Goşýar aýda. Seýitmyrat Geldiýew bar. Seýitmyrat Geldiýew. Şu soragy soraýarlar-da. Aýdym bolan goşgularyňyz barmy diýýär. Ol indi Hudaýa şükür ýok diýip jogap berýär. Sebäbi aýdym bolýan goşgular ýönekeýräkden çylşyrymly däl goşgular. Esasan aýdym bolýan goşgular şolar-da. Aý, Men şony göz Dogruçyl oglan. Näme dogruçylmyka diýýän. Dogry, dogry. Gaty bir, gaty bir dogrumy çynmy synanyşyp neme oň bilen nemelik Dostluk diýmän baglaşamak ýöne şoňa örüp meň simpatiýam bardyr. Meň gowy şahyr olam. Dogry dogry. Ýok. Özüm prinsipialny oglanmyka diýen. Dogry dogry. Dogry aýtdyr. Hudaý saklasyn diýen. Aha. Menem diýerdim ol men kim şu oglanlar Tejende bir hili bir hili boldy da ýaňky. Goşgy. Elden çykdy diýýän. Goşgym diýmenem däl de ýöne. Dogry dogry. Bakylyga garaýşyňyz nähili? Näme? Bakylyk. Bakylyk? Hawa. Bakylyk sen gürrüňiň içinde birazjyk Ýok, indi siz özüňiz bar, öz goşgularyňyz babatda aýdybilersiňizmi? Meselem, Magtymgulyň goşgulary ýa Jelaleddin Rumy, Kemine, Mollanepes, ana şolaryň goşgulary baky diýip boljak-da belli bir derejede. Dünýä dursa şolaram bar bolaýjak ýaly-da. Indi siz öz goşgularyňyza nähili garaýaňyz? Indi siz goşgy ýazanyňyzda Elden ele geçer, adamlar halar, gowy görer diýen niýet bilen ýazýaňyz-a, şeýle-dämi? Indi soňlugy bilen bakylyga galar diýen umyt edýäňizmi? Ýok. Ýok. Ýa men pikir edýäňiz. Pes. Ha, eger size şeýle mümkinçilik bolan bolsa, eger ýazan 500-600 sany goşgyňyzdan okyjylaryň arasynda Galdyrmak üçin bäş sany goşgyny saýla diýen bolsalar. Haýsylaryny saýlardyňyz? Aý, adam. adam. Ilki bilen adam dogan, uýa, ini şeýdýär, şeýdýär diýýär. Ha. Birinji bilen gürrüňsiz aýal dogan, şu ýaňy ýaňky indi sözüň agzynda ýaňky goşgym bar, uýa, uýajyklarym. Ha. Bu bar ýaman kän neme saýtda. Ha, saýtda näme? Internetde. Kim TikTok-my? Hawa. Eý bu gaty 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 köp deme gelipdir. Aha. Birinji bilen şony saýlaýaňyz. Ol maňa bolan ýazgy ana Muhammet Köşendi. Hawa. Ol maňa şu aýal gyzlardan maňa neme? Maňa neme? Kömek şol. Aha. Aýallaň maňa ýaňky uýajyklaň söz ýok. Ha. Başga-da ne? Söýgi hakda bar. Söýgi hakda bar. Pek asyl kän. Söýgi hakda bar. Men asyl menden zat soraňa. Hı? Soradym ha ýa nädip çemeleşdiňiz? Ýok, hakyky söýgi bar. Aha. Ana Muhammet. Şu goşgyny kime ýazdyň? Bu goşgyny näme üçin söýgi kim kim diýeňok-a. Aha. Onuň haýsy ýyl sorap çykan? Gaty kän ha. Ýok, känem däl. Onuň dürmi ýaňky diýen. Aýal doganam ýaňky, ol hökman galar. Aýal bolan, ene bolan, gyzy bolan, uýasy bolan adam unutmaz. Aha. Düýn şo gol özümde-de diňe Men goşgym bilen däl olar. Öz uýalary, öz jigjikleri, öz gyzjagazy şoň nemesini agla tutup aglaýar düýn. Men men ýazanym, men şon ýaly, şon ýaly, şon ýaly. Şo duýgyny oýarýar-da. Hawa, şol galyr. Duýguly goşgular galyr. Başga näme? Watan hakda, Watan hakda gaty Bize Watan gerek. Gaty gowy goşgy. Watan hakda. Gaty gaty gowy, gaty gowy goşgy bolanda galybiler. Meselem? Eý mähriban Watan, mähriban Watan. Seni öňüňe näme ähtimal Watan diýip bir goşgym bar. Özüm gowy görýän şony. Okap beräýiň. Goşgy bar, eý men ýazyp aýdyp bilemok-da. Men beterek goşgy. Galmagy mümkin. Aha. Indi beýleki bolmagy mümkin, ýaňkym galmagy mümkin. Men arzuw bulaý biziň, arzuw bilen. Arzuw etmek arzuw dälmi? Arzuwyň zyýany näle o? Arzuw etsem, eger arzuw etsem, arzuwym hasyl bolsa, ýaňky ähtimal watan, mähriban watan. Türkmen ýazyjy şahyrlaryndan arasynda has gowy söýgi okan eserleriňizem aýdyp beräýiň. Elbetde, häzir aramyzda ýoklardadyr. Hawa. Hawa. Ýa häzirem agzym. Ha, Ahmet. Ahmet Gurbannepesow bar. Hawa. Ilki okanam şahyram. Bir kiçike, kiçike çelpek ýaljak kitapçasy bardy. Aha. Suwlajak bolup dünýäni has gowlajak bolup diýip şoň kitabyň jogy ady ýadyma düşenok. Aý bolýa. Ahmet Gurbannepesow. Başga? Diňe şo? Ýok. Ahmet Gurbannepes bilen jemlenmez türkmenler şahyr kän. Şu wagt durduňyz bolan şonda. Ahmet Gurbannepes hem olaň biri. Aha. Halyl Kulyýew. Aha. Ýaman gowy görýär. Hmm. Ol urşa gatnaşýar ol powary neme goýup nahar nahar bişirýänçe diýerler-de. Aha. Şolam nemally zat diýip ony goşgy Onuň neme diýýär, ýaňky Ahmet nemede bar şol. Halyl Kulyýewde. Bir erbet adam bar ekende. Gaty ogrudan bir erbet. Ondan mun ölýär ýaňky. Ölýär barma gölegçiler gelýär-de. Dogrusyny aýtmaly diýýär-de. Ogry diý, ogry-da. Onuň bir daýy ýaşuly diýýär. Neme? Wah. Gowjady, gowjady. Wah, ogurjat diýýär diýýär. Soňky ýaly diýen Halyl Kulyýewde bar. Da. Men kitabyň çeýnäp, çeýnäp okan goşgulam Halylyňky. Da. Ýaňky başga näme diýdik? Başga näme? Neme Nobatguly diýdim. Ýa Nobatguly. Soňra soňrak goý. Mämmetnazar. Mämmetnazar Bagan gaty gowy görýän. Hmm. Men dara salamlaşýardym oňa. Mämmetnazar Babanazarow. Daşhowuzda Daşhowuz welaýatynyň gazetiniň orunbasary işleýärçiligim. Hmm. Jaň jaň edip sag bol zat diýerdim. Muny ýaly telefon ýokdy, beýleki. Uldan uldan jaň edýäň a öýe. Göme po o zadyň üstüne. Tamam Akmyradow. Tamam Akmyradow. Ýok, agzym Mehmet diýip baryp bilmedim. Gowy şahyr. Gowy şahyrlar türkmenden barlaý. Meret ýadymda ýa sen bilýäň, Lebap gapdalda bir şahyr bardy. Ir ýogaldy. Lukmançylykdan näme? Dilimiň ujunda ýaman gowy gowy. Aý ýaman gowy däl. Normal. Eý şu. Dogry. Ýaman gowsy Lebapdy. Da. Ya kimkä? Ady ýadyma başga. Nobatguly. Gowy şahyr. Biz şo edebiýat birleşmesine gelenimizde ýaş gün Nobatgulam gelip gatnaşýardy kak. Şa halypa hökmünde. Nobatguly. Atamyrat aga. Du bir kilo duz ýemegiň, duz iýmegem nesibemizde bar eken. Hmm. Nobatguly. Dogry. Goşgular gowy Nobatguly. Da. Hä, nemäň? Atamyrat Atabaýew. Ýa. Men söýýän, men söýýän. Men men bar bilýän zadym men seni söýýän. Men hiç zat bilemok diýip. Bir men men söýýändigiňi söý, sen söýýändigiňi söýýän diýýär. Annamuhammet aga bilşimiz ýaly siz diňe bir şahyrçylyk bilen däl, hem terjimeçilik bilen hem meşgullanýaňyz. Indi dünýä edebiýatynda işlemegiňiz hem siziň hem terjimeçilikde hem döredijilikde aýratyn bir tapgyr boldy. Yani şu hakda da bir aýdyp beräýseňiz. Şu 2011-nji ýylda Hormatly Arkadagymyz tagallasy Arkadagymyzyň tagallasy bilen ýaňky dünýä edebiýat žurnalyny açyldy. Birinji aýtjak zadym onuň türkmen edebiýatyna, türkmen terjimeçiligine getiren uly uly ýumuş, beýikligi şu. Türkmen edebiýat, dünýä edebiýatyny açmak Türkmenistanda. Ikinjiden onuň bir meni sylaýan, gowy söýýän gowy oglanlar, gowy oglanlar. Gowy oglanlar meni çagyrdy işe. Menem mähetdel göni paty-putymy alyp gitdim. Ondan köp işlerdi. Aha. Indi edaraň boşansoň edaraň öz dünýä edebiýatynyň işi. Mhm. Ýagny terjime, öz terjimeler hakda ol başgaça. Hmm. No, gidersiň altyda, bäşde, dokuzda, ona çenli işleýärdik. Hmm. Meret bir gap bu jaýynda, bu öz jaýynda, bu jaýynda dokuzdan bardy, sekizden ondan bardy. Hmm. Gaýtma. Irdenem ýedide gelýär. Ýene ýaňka dowam edýär. Iş gelir, öz iş gelýär, dünýä gelip goýýaň. Mhm. Iş wagtyny öz işiň bilen meşgul bolma. Mhm. Idaraňa işlet, galan et. Ana şu prinsip bar bizde. Hmm. Ondan terjimelikden bir daşoguzda adynam bilemok, dogranam bilemok, bir neme haýyş etdi. Jaň edip bize diýdi şu bir şuny şuny ýazyn ýaly gowy neme bar şuny terjime edip berseň biz diýdi şo taýda oýun goýjak diýdi. Tüýlenen Prometey diýip. Aha. Az zat däl. Ýaňky ak goşgy bol men ony Aý türkmene gowy görýän, oýun oýnaňda gowy bolýar-da, o oýun gürläňde rifmaly. Hmm. Etdik, goýduk. Ýylan bolmady, soran bolmady. Hmm. Ýaňky. Ine bize bähbit boldy, soň bahasy bilen, nemesi bilen, ýaňkyň nemesi bilen biz dünýädimize, dünýä edebiýatda berdik. Sen maňa nä eden türkmen terjimesi terjimeçiligine ýaňky Şüýlenen Prometeý sowgat zat berdi türkmene. Türkmen halkyna. Hawa, soň onuň otyr ol bir meret şo wagtky redaktorymyz hanym Mudady. Bir ýerden kitap getirdi. Koba Abe diýip ýapon ýazyjysy. Hanym şu nädersiň diýdi. Aý bilmen, ne aldy synanyşyp. 200 näçe? 200 gowrak sahypa. Da. Aý, men gelýän, edip bir işde edip bolanok. Gelýän, işe gidýän, o kwartirant bolýardym. Mhm. Hiç madam kwartirant da bolýar. Şo taýda gije gündiz ýazýar. Ýazyp ýaňky. Nemem ýok mende o wagt. Muny ýok, bu ýok. Telefon diňe elle. Gol ýazmada. Ha? Gol ýazma iş ýa. Kompýuter ýok mende. Diňe şu Diňe ýazýan, ek elle. Elle gol ýazmada. Hawa. Kompýuter ýok, telewizor, kompýuter ýok, hiç zat. Tez. Tez şahyr da. Garyp şahyrlar, şahyr diýdim o, diýmek, ullakan şahyr, bu garyp şahyr. Onu muny ýa 200 sahyparak. Eýt, beýtdik. Meret biraz şo wagt ýoldaşym dostumyzyň nemesi bilen ýene bir oň muň kömekçisi bilen muny Redak, redaktor. Aý, kim edene de bir de redaktorlamaly. Bizim ol bu etse redaktor ýaz. Bizim ter, e, tercüme etseler, bizim e, redaktorlaýardyk. Ondan şol ony goýduk onuň, berdik onuň. Olam demede gitdi. Öz Dünýä edebiýaty žurnalyna. Ýöne garaşýan, bir umyt edýän, käwagtdyr ýadyma düşse umyt edýän, bir ýapon ýazyjysyndan entek şunuň ýaly uly derejede terjime eden ýok. Ilkinji bolýar. Ýok. Dogry, dogry. Ejiz ýapon dilinde duretmeden men ýapon näl men. Öz dilimde odan bilen. Türkmen dilinde ýöne ýapon edebiýatyndan. Ha, dogry, dogry. Düşünikli. Ol bar. Soň bar. Ownuk ownuk uşaklyk gaty kän hekaýa terjime etdim daşary ýurtdan. Ha, 200 abat. Ha, 200 ýok. 100 abat. Ha. Bölek büçek, bölek büçek. Onuň onuň şygryýet bar. Gaty kän şahyrlardan, rus şahyrlaryndan. Hmm. Ýöne rus rus dilinde ýapon, awstriýaly, hmm. aý, hindi, ýa bu gaty kän şygyrjaň çap et, etdim men, terjime etdim. Gaty kän. Meňe aryp nemesem, ýaňky sahypalary nemesem, terjimelik eden işim ýaňky o ýazan şygryýet goşgularymdan az däl. Beh, dogry. Sahypa nemesem. Möçberi. Hı? Beh, dogry, dogry. Möçberem azabam. Ondan näme? Anuşman abi gepleşigimiziň ahyrynda ýaş ýazyjy şahyrlara maslahatlaryňyz bolsa aýdaýyň. Ýaşlara etjek berjek maslahatym. Nirde bolsunlar, nirde işlesinler, öz edýän işiňe, öz işiňe, indi men şu şahyrlygymy, ýazyjylygymy iş diýip hasap edýän, çynymy aýdýan. Iş şu, professional iş. Şoňa wepaly bolmaly. Howul, howul sary etme. Çal ýazaýyn men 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 baý adym çykar ýazaryn bolýan baý ýa çykmasyn. Bir ýyldan 10 ýyldan çyksyn ýöne halal halas diýip. Saňa şoňa görä abraýyňam şoňa görä sylag hormatyňam beýik bolar. Ýaş şahyr kän gaty kän. Ýöne bir begenýän men bilýän şahyr şahyr gaty kän. Türkmenistanda da kän. Gaty kän diýsem neme görmäň? Kän. Ýöne ol neme däl. Şahyr bar, şahyr bar da. O, o hakda gürrüň ýok. Ýöne şahyr köp gelse, köp bolsa-da bize ýamanlyk ýok. Zyýan däl. Ýok. Ol tarakan köp bolsa zyýan bolup biler. Ýöne köp bolsun, şahyr zyýany ýok. Şowlar şowlar geler, ýol türk özi durmasyn, durmuşyň özi bitirer hakykyny. Hiç. Aý, Ýazyber. Sen şahyr, aý, ýazma diýme. Ýazyber, ýazyber. Özi halk, özi, esasan Hudaý seni öz ýerjagynda goýar. Dogry, dogry. Arzuwymam şoň üçin. Diňe zähmet, zähmet, zähmet. Ýene bir gezek zähmet. Bir, ha, bir ylalaşmadyk diýelim mollay. Kim aýt, kim aýdar şo rus ýazyjylaryň nemesi? Gorky aýdo. Aha. Zähmet, zähmet, zähmet bir 10 prosentden diýe zehin diýe alyp çykar. Ba. Ynanamok. Hmm. Ylalaşaňok. 90 prosent zähmetiň bolany näme? Zehiniň bolmasa, hmm. ýazarsyň, goýarsyň, ýazarsyň. O şahyr bolmaz, o tada ýürek. Yhlasy berse aljak kän diýer. Ýürek bolmaz. Ýürek bolmaz. Ha. Ýürek bolmasa bolmaz. Ýürek bolmasa bolmaz. Hmm. Ýürek bolmaz. Annamuhammet aga ýaman gyzykly gürrüňdeşlik boldy. Ýa seň aýtjak goýjak zatlaryň bir eken. Ýene bir gün. Ýene bir gün nesip bolsa. Allah jan ýol bersin. Köp sag boluň. Sag bol. Hormatly edebiýat, hormatly edebiýat söýüjiler. Şahyr terjimeçi Annamuhammet Kirşen bilen geçiren duşuşygymyz tamam boldy. Indiki duşuşyklarda görüşýänçä köp sag boluň.